Assalamu alaikum, mehriban dostlar, mehriban dogorlar. Sürpriz hizmeti dowam edýär. Alp barjy Merdan Balbaşyp, hemem meşhur Ceyhun Production, Ceyhun Muradov sizin hyzmatyňyzda. Maşgalam, başgalam diýipdirler. Maşgalada bir adamy begendirmek bu dünýädäki iň uly bagtmy diýip biz pikir edýäs. Ine bugünüm şeýle agzwyr maşgala tarap biz ýola düşdük. Ýagny edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýän mehriban türkmen dogorlarymyzyň haýyşlary boýunça aýratynam Aman Nurdyň adyndan, Bayram Nurdyň adyndan öz mehriban kıwlasy Edid dädesiniň ýagny Sapargeldi aganyň peýgamber ýaştoy hemem mehriban käwesi Edid ejesi Aradygül gelenjäniň peýgamber ýaştoyuny gutlap barýas. Bu arzuwlara diňe bir Sapargeldi aganyň ogullary däl, eýsem Sapargeldi aganyň mehriban inileri Qurban geldi, güýç geldi, Saşa hemem döwletli maşgalanyň agdy bir Guda garyndaşy Allah berdi. Ähli mehriban goňşy ýigitleri, owada şeýitlerem goşulýarlar. Aýratynam bularyň adyndan internet ulgamy arkaly goý berilen videolarym Ceyhun Production size hodurlaýar. Sowgatlar gaty ören uludur te ahyrky pursatlara çelli tomaş etmeňizi haýyş edýäs. Assalamu alaikum. Ejede Peygamber ýaşyny gutly bolsun. Allah'tan görjäňiz bolup bolsun. Allah'tan şu biziň bagtymyza atlaňyň bagtyna Allah'tan şolary gowanyp ýaşamak Allah'tan näsip etsin. Ýene bir 63 ýaş dileýän Allah'tan tamada Merdana emne Ceyhun foto studiýa äkleňizde de minnetdarlygymy bildirýän. Sag bolun köp taňrykan Allah'tan şeýitmeda halkyň hyzmatyna gelin. Sag bolun köp. Bir sela kalan ýetmalaryň ählijetine sag bolsun dileýän. Ende uzakdaş Allah'tan hemmäňe de peýgamber ýaşyny bellemek, hemmäňe näsip etsin Allah'tan. Sag bolun köp minnetdar. Enden bädem peýgamber ýaşyny gutly bolsun. Allah'tan görjäňiz bolup bolsun. Biziň bagtymyza atlaňyň bagtyna jaňyň sag. Başına dik olsun. Gülüyorsun sormam. Assalamu alaikum. Geleceğiz assalamu alaikum. İkinci peygamber ýaşyny gutly bolsun. Uzak ýaş bersin. Allah'tan gülü oýnak gedin. Eji amanam ýanyna diýýärsin. Eşde peygamber ýaşyny gutlaýyn diýip geleceğimin teňem ýaşyňdan gutlaýyn diýip ýaşyny uzak ýaş bersin. Gülü oýnak çağalaryňdan artyň hemme çoğuluk artyk hemmesine gowunyp gelin. Geldi assalamu alaikum. Gowmýadylar, gowmçalar, üýçerler. Gowum geljem na peygamber ýaşyny gutly bolsun Allah'tan geljem. Bizem bala çağlardan gowunyp ýaşaň. Bizem mesul bolýar Allah'tan. Oňuna bolabersin. Assalamu alaikum geldi. Aradym ýöleje. Aqontaýyň gutly bolsun. Ýaşyň uzun bolsun. Oğullarının, atıklarının hem mevzun batında canınızda ömrünün uzak olun ağrımızda elmizde mi kulü oynak görüyordunuz daim. Yetkilen tədil verilmenin kutlu olun. Hem mevzu kutluyum. Bizden qoğu daişkir sağman işler görürüz. İşlerini qoğu can alып. Qoğu gülüyarı daişkir. Aqontaýyň gutly olsun. Assalamu alaikum emmağda qowmy adaylaryňyz. Oda gowmysyňyz Guda peýgamber toýlary gutly bolsun, kabul bolsun, bergen sadakalar ömrüňiz uzak, ýaşyňyz uzun bolsun, görjäňiz gowruk azy berlik bolsun. Hemeşe bala çağalaryňyzyň rahatyny görüp, agdykça bolup görüp sevip oturuň hemeşe. Mehriban tomaşaşlar, Neşwat Sapargeldi aganyň döwletli ojagyna geldik. Häzir nesip bolsa Sapargeldi agany arady gelenjäni peýgamber ýaştoy bilen gutlarys. Bu süýjilik tortlary, süýji arzuwlary ýörite ogullarynyň adyndan ýollarys. Sapargeldi assalamu alaikum. Kapyňda diňe toý bolsun. Gelenje arady gelenje sizem gutly ýaş peýgamber ýaşyňyz gutly bolsun. Ogullaryňyzyň adyndan gutlak geldik. Hene biz sürpriz hyzmaty daşary ýurtdaky Aman Nurdy ogluň adyndan, Bayram Nurdy ogluň adyndan size iň süýji arzuwlar, ne süýjilik tortam ýörite şunki ne peýgamber ýaş toýuňyz üçin taýýarlandy, ne süýjilik şokoladlar. Nesip etsin agam. Şu öýüňizde toý dik geleli. Bu sowgatlaryň hemmesi däl iň esas sowgat inni öňümizde hali ýöne temir oglaňa bir arzuwlar beýan etseň. Allah'ım lakin sizin irade hizmetiniz sizinki enen bilen bana şunları mümkünçülük öğrettiniz.
Sağ olun, uzak yaşayın. Size de Akkoyun toyları nasip etkeyi odayım. Hemmeğine de soğuturan mahallen hemmedine arzu edin. Asalık olun. Oğlanlama işini sürlük durmuşuna bağlı arzu edin. Oğlanım yaşadık konuşulan arkasından ha. Mine Akkoyun toy hizmet oğlanımdan onun için uzak yaşasın sağlamı. Hemmeğine de mutlaka yeter. Kudret beyanlarım mübarek olsun. Toylar kutlu olan Allah uzak yaşasın. Ümmetimiz Allah hemen ifade. Onu mübarek olsun. Hemmeňize Peygamber ýaşy nesip etsin daim. Ýaşyňyz uzak bolsun, Peygamber ýaşy kutly bolsun. Hemmeňize de Hudaý ýetirsin Peygamber ýaşy. Akdyklaryňyzyň, çoğulklaryňyzyň rahatyny görüň. Toýuňyzyň, haçaklaryňyz toýy ýazylsyn daim, toýdan bolsun. Hudalar Peygamber ýaşyňyz kutly bolsun daim. Hemme Hudaý ýetirsin. Cemcan ömrümün batı olarım yerin tutmalı elimin tezi tahtı biri. Ine mehriban tomoşaşlar görüşüňiz ýaly Türkmen toyunyň bir peýgamber ýaşy toýunyň iň ýatdan çykmajak pursatlar dowam edýär. Biziň ilimizde şeýler hakda sur bar bir toýdan topçu hökmünde teçkiler seçilýär. Radiyettim qaqami radiyettim mecemi bolmaly bugün dünýäde yaşan ömrümün kimi radiyettim qaqami radiyettim mecemi bolmaly bugün dünýäde yaşan ömrümün kimi. Ine gyzykly pursatlar dowam edýär. Hawa, ýekamynt ünsöreliň. Iň esas sogat. Iň esas sogat täli öňne. Bir el sarpsaňyz sogat goşurjak adyr. Iň esas sogat ine Bayram Nurdyň adyndan mehriban ogly. Bayram Nurdyň oglja goşurýar. Kapergalda nesip etsin toýamyn. Ay tuwalym. Radiyettim qaqami radiyettim mecemi bolmaly bugün dünýäde yaşan. Bayram oğlum sağ ol daim. Sana da Akkoyun toyları nasip etkeyi. Hemmemize nesip etsin şular ýalmasyn. Sağ ol. Hudaý ýetirsin nasip. Allah'a. Yok kaka. Koyna oldu. Ay soňky dordur. Neme otur? Moda otur. Garla basy bolsun. Garla basy bolun. Hemen nasılak? Akkoyun ne diyorsun? Bu sportu geleli. Dada ece bagatly bolun. Aman oğlum bayram oğlum adından kutlayan Allahcan. Hemmemize de müyesser etsin şunu Akkoyun toy vermek. Allahcan bizim bagatymyza atyklaryň bagatyna gowup ýaşamak müyesser etsin Allahcan. At dursun. Akal. Bagatly ýaşan bizim bagatymyza. Erkim bolsa bagş ederdim lezzetlerin dünýäniň kabulagähim qaqam jana käwem ejem janyma diýilýänler uçmak töri dawanyny inäniň hakykatdyr şübhe ýokdur taqdim uçmak jaýyna.
Can veren cana ata mene, münkerem tağdim yene. 100 yıl koşkun ya Allah'ım, sen kebemin ömrüne. Kaka kontoy mutlu olsun. Könelce uzak gelse. Geldaka al peygamber yaşlı kutlu olsun. Hemen nasip etsin daim. Hanadanın elimize ama toyduk gelelim. Peygamber yaşım kutlu olsun. Uzak yaş verdi. Gelen peygamber yaşım kutlu olsun. Yine çoluyan yaş versin. Öğrenide de ömür versin. Kaka yaşın diyeyim olsun. Gelecek peygamber yaşı kutlu olsun. Son olsun. Kaynata kaynana yaşımız duyum olsun. Bu da mı toy olsun elinizde. Hasan'ın doğru olsun. Uzak yaşam. Ay sağ ol. Bereketler. Komşu yaşını bilme olsun. Bir de nasip etsin söyleyelim. Akkonya'na peygamber yaşı. Sağ olun. Komşu Akkontoy kutlu olsun. Peygamber yaşı elma nasip etsin. Toydan mı koy komşum? Maşinem kutlu olsun. Nasip etsin. Nasıl aralık katas, men katas. 10 yıl bile okuduk. O yaş olayım, o peygamber yaşın kutlu olsun katas. Bağlasın dingenler göz nuruna, var etme ver huzuruna. Bağlam digin ecem can, çoğluğuna hem qoğluğuna. Arzu ediyen kakam yine, can sağlık şatlık dine. Oğul qıylan adından, şulaydım soğut size. Yece can, enmen yekecen. Yece can, günlüğü giyeceğim. Yüreğimin urgusu damarımda kan. Aylan ya adın kılam. Yece can, enmen yekecem. Yece can, günlüğü giyeceğim. Yüreğimin urgusu damarımda kan. Aylan ya adın kılam. Ak yürekli mihmanların arzuları sizinki. Bakşı sesi sadınlılın çalan sadı sizinki. Kebe benim kıblam atam, bu toygunu sizinki. Tayınızı tapabilmen aylanıp yer şarına. Herkimiz dünyal maşin almak, Akkontoy vermek nasip etsin daim. Ne oğlumun arkasından dünyal maşinli oldum, Akkontoy verdim. Oğlumun uzak yaşadın. Hem bana da dünyal Akkontoy maşin nasip etke.